Jomol men seň konsertiňe bir sowgat taýynladym. Al iç. Ýok, men bir zakuskasyz içemok. Aý, ejeňiz ken içýän men saňa. Hanym, ejeme ýetip göwün edýän bolsaňyz içäýer. Ikimiziň birinji gijämiz üçin içeli. Däneň dohody üçin. Jomol meni küýseýäňmi? Eý, oglanlar! Eý, bolýady gowuny, ýalaňaç gaýdýaňyz şu taýdan. Jigim, şu gün men oturdygym oýnaryn. Maňa derek, eý, çyklap sen ýalaňaçlanarsyň. Eý, sagja bol, eý, gyz gowuny bir gezegem ýalaňaçlanyp göremok. Çyklap saňa bagtyň geldi bu gün. Ýok, bu gün meň bagtym gelmedi, bu gün meň ýanyma Liza geldi. Men ony ýalaňaçlanaryn, ýalaňaçlanaryn, Lizim. Eý, guý şeraby, aý şeraby, doly edersen Başlan tuwalet barmyka? Bana huýa, şu taýsam tuwalet sik goýber. Sen utanmadan şahsy ber. Bir seretmeris, men ýa sen göreme. Haýsy nirde şuna men göreme sen nirde. Eý, gel şahsy ber men göreme. Ýuma ho gitdi ýam köp. Otur ho bäriňe bak. Otur. Eý, Dawutjan! Öw, syrça sokpyty! Näme? Men seni halas etmäne geldim. Şu madala kart oýnaýa güýmenip otyr, çykasyň gelýärmi şu taýdan, hä? Oňa çykasym gelýär. Çykarsam siz meni Disneýe äkitjekmi? Hawa. Kanat näde äkitjekmi? Hawa, erkek ýaly äkitjek. Onda meni diňläň, hä men saçymy uzadaryn welin şoňa ýapyşyp çykyň, bormy? Bolýa, erkek ýaly uzat aşak. Al! Bolýa, men alyň. Duk, duk, duk. Mäkämje ýapyşaý. Ýapyşdyňmy? Garaş ýetip barýan içide bir açykka. Eý oglanlar, ýer oturlygyp, senem ýalagaçlan, senem ýalagaçlan. Ýetdim laý. Oý! Ýetdim awçyny ölmek doganyň sikeýin kelläň elime gelýär ýogsa häzir. Ýuwaş ejem geçýänler ýuwaşaklasana. Eý eşitdiňmi? Bir zadyň sesi bar-eý. Süýmäne diýip doganyň sikeýin nirä gitdi? Ýuwaş heý. Doganyň sikeýin baky ysy bar-eý.